Dağ basy dumansız bolmaz. Käte bir da takynna juda köp oýlansak, gije düşümde giren pursatları az bolmaýar. Gije düşümde günnüz hoşumda hem diýilýär. Tikin maşynyny oýlap tapan Elias Howe bu enjamyň iňes üçin köp ejir çekýär. Bu arada gije günnüz kirlenýär. Bir gün düşünni bir ýurdun paşasy üçin tikin maşyny ýasaýanyny we 24 saatyň dowamyny tamamlamasa cezalandyryljakdygyny görýär. Her näçe janetde düşünde bu meseleni çözüp bilmeýär. Cezalandyrma üçin ekidip barýarka, ýanyna nökeriň aýdasynyň ujuny deşiginiň bardygyny görýär. Cezalandyrylmakdan korkup oýanan Elias Howe derrew gözü ujuny bolan iňäni ýatyar we tikin maşynyny oýlap tapýar. Hyýal dünýäsi çygyry bolmaýan ölçegsiz dünýädir. Eýtem antanyň kämilligi ýetmegine durmuşda üstünlük kazanmagynda hyýal güýjüniň näme häkmeti barka? Ähli zat hyýalyny başlanýar. Hyýal güýji ýokarda hem belläp geçişmi diýaly öz arzu hyýallarymyzy aňymyzda canlandyrmak ukybydyr. Diňe bir arzu hyýallarymyzyň däl, eýtem öz öňümizde oýan maksatlarymyzyň amala aşýandygyny aňymyzda canlandyryp bilmek hem hyýal güýjüne baglydyr. Başlaça gören işimiziň tamamlanan durkuny göz öňüne getirip bilmeklik de hyýal güýjüniň önümidir. Çünki ähli ajaýyp işler, gözellikler ilki bilen aňymyzda dörýär, hyýalymyzda canlanýar. Suratkeş ilki çekçek suratynyň bir kemsiz bolanyny hyýalyna canlandyryp, soňra eline palitrasyny alýar. Derger ýatacak şaý tepeniň gözel gyýda nähili görüp berjekdigini hyýalyna canlandyrandan soňra göwüjüni gözlerýär. Halyçy dokujak halysynyň ilki öýüň töri nähili bereljekdigini göz öňüne canlandyryp, soňra eline dokma dara alyp başlaýar. Türgün ilki özüniň ýeňişini, jan köýerleriniň el çalpyşmalaryny hyýalyna canlandyryp, soňra ýarşa çykýar. Ýazyjy eterini ilki hyýalynda ýazyp, soňra kagda geçirýär. Suratkeşiň suratynyň, dergäriň şaý tepeniň, halyçynyň halysynyň, türgüniň ýeňişiniň, ýazyjynyň eteriniň kämil bolmagy bolsa, olaryň hyýal güýjüniň kämilligine baglydyr. Dağ basy dumansyz bolmaz, er basy hyýalsyz diýilse ýaly. Hyýal güýji biziň öňde oýan maksatlarymyza ilki aňymyza ýetmegimizde we şol işiň amala aşjakdygyna inanmagymyza ýardym edýär. Inanmasa durmuşda üstünlüğün göz basy pataplanýar. Hyýal güýji hyýalwentlikmi? Hyýal güýji hyýalwentlikden ýa-da ham hyýallykdan düýbünden tapawutlydyr. Hyýalwentlik ýa-da ham hyýallyk hiç bir işiň başyna barmazdan, aklat etmeden, zähmet çekmeden alma beş agdyma düşdiýilen felsepeýe ýerip, bolsa dekip oturmakdyr. Emma hyýal güýji bulardan tapawutlykda biziň öňde oýan maksatlarymyzyň amala aşjakdygyna inanmak we şol işi ilki aňymyzda tamamlamak başarnydyr. Biz öz öňde oýan maksatymyza ýetmek üçin geçmeli batançaklarymyzy aňymyzda, hyýalymyzda näçe aýdyň canlandyryp bilýän bolsak, onu bu şol işiň has anyk amala aşjakdygynyň habar berýär. Başgaça aýdymyzda hyýal güýji öňde oýan maksatlary ýetmegiň video şekilli mailnamasyny taýýarlamakdyr. Video şekilli mailnama diýilende heniz guruluşyny başlanmadyk binanyň gurulup tamamlanandan soňra nähili boljakdygyny beýan edýän videony göz öňüne getirip bilersiňiz. Guruljak binanyň aýratynlyklaryny dilden düşündirmegiň deregine elbetde onuň videosunu görkezmek ähli kişiniň şol binany göz öňünde canlandyrmagyna ýardym eder. Çünki beýnimiz gözümüz bilen gören zatymyzy gowy saklaýar. Hyýalymyzda canlandyrýan pursatymyzda da beýnimiz etjek işlemiziň videosunu görýär. Bu bolsa maksadymyza ýetmekde bize üstünlüğün kartasy bolup hyzmat edýär. Hyýalyňda canlandyrmak. Meşhur fizik Albert Einstein özüňi nähili göz öňüne getirýän bolsaň, şeýle hem bolarsyň diýär. Eýtem bu nädip bolýar? Täze maglumatlary öwrenmäge girişenimizde beýnimizdäki neyronlaryň arasynda özara baglanşyklar emele gelip başlaýar. Bu baglanşyklaryň sany belli bir möçbere ýetenden soňra şol öwrenen maglumatymyzy ýa-da enligimizi kynçylyksyz peýdalanyp bilýäris.
Bu urda iş alıp barayan alımlar hiç iyili hareket etmeden hayalımızda özümüzü hareket etdiyen ýal canlandyrsak, beynimizin şol hareket bilen bağlanşyky bölüginiň oýurlandygyny we neyronlaryň arasynda bağlanşyklaryň emele gelýändigini aýdarlar. Şeýlelikde öwrenmekde hayalyňda canlandyrmak usuly kämilleşdirilýär we köp uğurlary ornaşdyrylýar. Aýratyn hem sport bilen meşgullanýan türgenleri özleriniň etjek her bir hareketini ilk hayalynda canlandyrmak öwredilýär. Çünkü amala asylyjak hareket ilki beyne dogry ornaşdyrylandan soňra beýnimiz ony yeňillik bilen amala asyrýar. Bu arada su sportunyň belentlikden dökmek uğru boýunça Olimpiya çempionu Sylvia Berner şeýle diýär. Her gün ýatmazdan öň su böküşimi hayalymda canlandyrýardım. Eger hayalymda görünmän ýaly böküp bilmesem, hayalymy edil video lente ýaly ýyna tarap tramplina gaýtadan çykýardım. Käte tälimçinden urusy dalyp, etjek bolan hereketimi ilki dolu gödöňüne getirip hayalymda canlandyrýardım. Günni 5-10 gedek özümi edil olimpiadada ýaly duýup, tramplina çykyşymy, tuw öküşümi aňymda gaýtalaýardım. Soňa waka kemçiliksiz böküşi, jan körleriň el çarpyşmalaryny, Kanadanyň gimniniň ýanglanyp duruşyny, boynuma altyn medalyň takylşyny hayalymda canlandyryp bilýärdim. Bu orta maňa olimpiadanyň çempionu bolmagyma äkli zatdan köp ýardym etdi. Hakykatdan beynimiň elektromagnet täsir etiş meýdany ören giňdir. Aňymyzdan geçiren her bir oňyn pikirimiz özü bilen bir näçe oňyn pikirleri alyp gelýär. Özümizi her bir işe başlanmada başarjan okuyuply adam hökmüne gödöňüne getirsek, şol işi başarmak üçin bize ruhy taýdan güç, kuwat berýär. Egerde men muny başarmaryn, men hemişe çoğsullyk uçuraýaryn diýen ýaly pikirler bilen işe başlasak, onu elbetde hayalymyzda özümizi hiç zat okuyupsyz adam hökmüne gödöňüne getirer. Hayal gücüni arttırmaň ýollary. Hayal gücüni arttırmak bize düýbünden nätanys okuyup ýa-da başarmak däldir. Çağlykda her bir kişiniň bir-birinden üýtgeşik, bir-birinden tapawutly hayallary bolýandyr. Emma ulananymyzdan soňra biz hayallara az orun berip, durmuşyň akym bilen bolýar. Eýtem, hayal gücümüzi kämilleşdirmek üçin biz näme etmeli? Sizin üçin manysyz ýaly görünse-de, käte adaty bolmadyk ýagdaýlary hayalyňyzda canlandyryn. Käte çağlar bilen wagt geçirmek we olaryň gurrunlaryny diňlemek hem hayal gücümüzi artdyryp bilýär. Çağlaryň hayallary we istek arzulary az giň çygyra eýedir. Polaroid kısımly suraty düşüren wagtyň aşagyndan suratyny çykaryp berýän fotoenjamyň oýlanyp tapylmagy bir gyýjagadyň beren sowal bilen başlanýar. Edward Land öz maskalasy bilen seýahat edip ýörke, maskalasyny suraty düşürýär. Şol wagt onuň gyýjagady näme üçin suratymyzy görmek üçin köp wagt garaşmaly. Suraty alan wagtyňa görüp bolanokmy diýip kakasyndan soraýar. Gyýjagadyň sowaly Polaroid fotoenjamynyň dölemegine getirýär. Her gün görýän zatlarymyzy seredip, adaty bolmadyk ahwal duýmagy, olaryň başgaça geometrik şekilde bolup biljekdigini pikirlenmäge çalışmak ýa-da çözümegi iň kyn meselelere çözügüt tapmaga gynanşmak biziň hayal gücümüzi ötürmegimizi, has uly hayallar bilen has uly üstünlikle ýetip biljekdigimizi aňladýar. Çünki ähli zat hayalymyzda başlanýar.